Ýene bir sorag jyllaň hakynda sorapdyrlar. Jyllaň hakynda soradylar. Jylla ne form jamaat. Jyn diýenleri örtügli, ýagny göze görünmeýär diýip aýtdyr. Göze görünmeýän bir jamaat. Başga-da ne gadar mikroblar bar, şo wiruslar bar, zatlar bar. Göze görünen-ä, bu göze görünmeýän mahluklarda ki şoňalara akyl berlipdir, düşüm berlipdir, ertir şolar üçin kyýamatda jennet-jähennem mamla bar, we şu dünýede şolara namaz, dähret hemme zat bar, olar kim? Jynlar. Onsoň şo jynlaň hakynda Allah tebarek we taala Kuranda 29-njy paraň içinde Sure Jyny nazyl edipdir. Kul uhiýe ileýýe ennehu istema'a neferun minel jinni fekalu inna semi'na Kur'anen ajaba ýehdi iler ruşdi feamanna bih we len nuşrik bi Rabbina ahada diýip, şolaň dilinden Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şolaň ýagdaýlaryny aýdypdyr ýagny. Onsoň olar-da biz ýalak bir jamaat. Olaň-da gawsy bar, Telekesi bar. Wenne minnel muslimun we minnel kasitun diýýär. Bizlerden musulmanlar-da bar diýipdir, bilýäňmi? Musulmanlardan gaýry jemaat, ýehudi bolsun, mesihi bolsun, zertoşti bolsun, porum-porum jemaat olarda-da musulman dogan ýok däl. Musulmanlar-da bar. Bela nisbet musulman munafyklar-da bar. Her haýsy bar. Onuň şu taýdan şolaň-da telekesi adamzada zerer bermek-de mümkin. Gawdan gawlarda şo suratynda onda-da bar ahym, ýaşap beren jamaatla, elbetde olaň ýaşaýan ýeri umumy suratynda adamlaň arasynda däl. Belki dagda, dümende, gabadrak ýerde, garaňky ýerde ýaşaýarlar. Nur bar ýerde, ýene bir zat ýerde ola bolmaýarlar, şo suratynda başga ýere gitýärler olar ýa. Biz ýolun salýanda oglan kak şolary görerdik ýa. Ne bir saçly-saçly zatlar, aýaklary olaň toýnukly bolýar. Oşa jylda-da üç form bolýar diýýär. Bir sirileri bar uçýan şekilli. Uç ganatlary bar diýýär, uçýarlar diýýär. Bir sirileri heýwan şekilli. Bir sirileri-de bar halan şekilinde boljak bolsa başarýarlar diýýär. We şo suratynda Pygamber Muhammet aýdypdyr, Eger Adam ataň oglanlaryň ýa biziň daş töwereginde perişdeler bolmasa ki her musulmanyň her ynsanyň töwereginde 360 däne perişde Allaň emri bilen şony goraýarlar, Allah dessur beren wagty goraýarlar, şo perişdeler bolmasa diýipdir Pygamberimiz. Eger ynsanyň töwereginde şo perişdeler bolmasa, şo jynly adam bölek-bölek eder diýipdir Hudaý saklasyn diýen. Şo forma hem awal-ahyr Alladan gorkmaly, Allah Tagalaň goragy bize kafi, jynlaň bize edibiljek işi ýok. O-da bir wirus ýalak bir zat, mikrop ýalak bir zat. Hawa, Hudaýa sygynmaly, Hudaý bilen bolmaly, şerigatyň aýdanyna görä bolmaly, jynlar bize awal-ahyr Allah inşallah ellerinden geljek iş ýok musulman dogan hawa. Inne keýde şeýtany kâne zaifa. Kuranda Hudaý Taala şeýtanyň hilesi zeif diýýär, näme diýýär? Şeýtanlar näme şol jynlardan-da bolýar, ynsanlardan-da bolýar elbetde. Zeif diýýär Hudaý Taala. Olarda bir ýagdaý ýok. Otam weswese bolamyzda, zat bolamyzda okymaly dogalar bar. Hudaý Taala otup özüne ýalbarsaň, ýa Allah ynsanyň şeýtanlardan, jynyň şeýtanyndan bizi gory diýseň, inşallah şoň berekedine dünýä ahyretimiz abat bolar.